Xitayda meditsina okumaga gelýänleriň köpsi men 2 ýyl patkurs okap soň meditsina başlaýjak diýip gelýärler. Eýem gelinden 2 ýyl patkursy özüne maksat edip goýýarlar. Meniň maslahatym näçe ýyl başlasaňyz şonça goý. 2 däl 3 ýyl patkurs okap başlanyňyzda da meditsina başlanyňyzdan soň patkurs döwri öwrenen Xitay dilini bilen meditsina beýleşdi. Şonuň üçin şu an HSK 4 bilenim alyan üniversitetler var. Şonuň üçin eger bir ýylda HSK 5 alyp bilmeseňiz hem HSK 4 bilen meditsina başlap bolýar. Ýöne hukman CSA egzaminine girmeli. CSA egzamin diýende de ýene köpler biraz çekinýär. Siz HSK 4'ü gowy geçeniňizden soň CSA egzaminlerini biraz şol maksatnamalar, mailnamalar görüşdürseňiz gaty kyn ýeri ýok. Meniň maslahatym HSK 4 alanyňyzdan soň göni CSA'ya registrasiýa edin. Onsoň şu wagt aralygynda şu mailnamalaryny dağıtdyryň, maksatnamalaryny görüşdüriň, dagaňlaryny. Onsoň gün girin. Bir synaşyp görüň. Kyn zat däl, dogry maýdan. Köp oglanlar girä geçýär. 80-90 bal alyp geçenleri hem bar. Siz nä 50-60 bal alsaňyz nisip bolsa. Soňmydyr HSK ýaly gymmat däl, HSK-den biraz arzanrak. Siz 3 sabakdan egzamin tapşyryňyzda da ýene de 7 ýyl bolmaly ýalňyş bolsa. Netije hem çalçykka 7 iş gün hep doňunda çykka. Şonuň üçin Xitaýa gelip Xitay dilinde medisina okujaklar geleniňizden özüňize 2 ýyl patkurs maksat edinme. Dogry kyn ýöne şol 1 ýylda synaşak bolanda aýtjak bolýanym. Eger 1 ýylda bolmasa anda dogry 2 ýyl okasaňyz. Ýöne ýagdaý bolsa maksat goýuňda 1 ýyl patkurs maksat goýun. Başga da şeýle maglumatlaryň gelmegini isteseňiz Xitayska Doktor China kanalyna agza bolun. Özüňize goýja seredin. Sag bolun.